Simge ve Edis Arkadağ şäherine konsert berdi. Arkadağ şäheriniň açylmagynyň 2 ýyllygy münasibetli geçirilen aýdym sazly bayramçylyk dawrasy köpeýüşgünligi bilen tapawutlandy. Daşary ýurtlaryň meşhur aýdymçylarynyň çykyş etmegi bayramçylyk dawrasynyň täsirligini hafy artdyryp, oňa gatnaşyjylar üçin ajaýyp sowgat boldy. Daşary ýurtly aýdymlaryň hataryna Doganyk Türkiýe Respublikasynyň meşhur aýdymçylary hem bar. Olar Simge Sagyn we Edis Görgülü. Meşhur aýdymçy hemde kompozitor Simge Sagyn Arkadağ şäherindäki konsertde özüniň meşhur aýdymlary bilen tomaşaçylarda uly gyzyklanma döretdi. Ol aýdym saz muşdaklaryna meşhur bolan Mişmiş, Yanky, Ben bazen, Öpüjem ýaly bir näçe aýdymlaryny ýerine ýetirdi. Şeýle hem Arkadağ şäherindäki bayramçylyk dawrasyna Edis Görgülü hem özüniň meşhur aýdymlary bilen çykyş etdi. Roman, Martilar, Nirvana we Ýalancı ýaly aýdymlary bilen uly meşhurlyk gazanan aýdymçy Edisiň aýdymlary dürli aýdym saz meýdançalaryna millionlarça gezek dinlenildi. Türk hemde beýleki döwletleriň aýdymçylarynyň türkmen soňgat usatlary bilen bilelikde geçiren konsert maksatnamasy şäheriň ýaşaýjylaryna we mihmanlaryna ýatdan çykmajak pursatlar döretdi.